Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň, adyk gyçylygynyň we gymmatçylygynyň arasynda balkanly eneler döwlet tarapyndan çağalara berilýän kömek pulunyň juda azlygyndan şikayet edýärler. Olar bu pulun bazar sebedine düýbinden kwapdaş gelmeýändigini aýdyp, oňa bir guty emeli süýt hem satyn alyp bolmaýandygyny belleýärler. Bu aralykda barha güýçlenýän koronavirus aladalar sebäpli girdilen hereket çäklendirmeleriniň arasynda bazarlarda käbir ady karitlarynyň bahasy hasta gymmatlaýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Balkandan we Aşgabatdan habar berýärler. Çağa berilýän nan atly emeli süýdüň bir gutusy 580 manat. Bu bir çağanyň ýarym aýyna ýetýär. Çağa berilýän kömek pulunyň möçeri bolsa 200 manat. Bir ene çağasyna 15 gün ýerýaly goşmaça iýmit satyn almak üçin 3 aýlyk kömek puluny bir gezekde almaly bolýar. Bu iň arzan çağa iýmiti bolup durýar diýip Balkanly ene anonimlik şertinde 10 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz bilen töketdeş olan Balkanly lukmanlaryň birnäçesi soňky ýyllarda ýetileşen azyk ýeter ýetmezçiligi sebäpli çağaly eneleriň tas 70%-ne goloýnyň süýdüniň ýokdugyny ýa-da ýer süýtden kesilýändigini aýtdylar. Türkmen hökümeti ýurtda eneleriň we çağalaryň saglygyny goramak, olaryň sagdyny iýmitlenmegi, awadan hemde bagtly durmuşda ýaşamak üçin ähli şertleriň döredilendigini gaýtalaýar. Çağaly enelere berilýän kömek pullarynyň her ýyl 10% ýokarlandyrylmagy muňa mysal hökmünde görkezilýär. Ýönesinçilerin ençemesi kömek pullarynyň ujypsyz ýokarlanmagynyň çağaly eneleriň bazar sebedine uly bir goşan goşmaýandygyny aýdýarlar. Olar ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň maliýe puwdagyna uly zarba urandygyny, hususy söwdada haritlaryň şol sanda azyk we senat önümleriniň bahalarynyň aşa ýokarlanmagyna getirendigini aýdýarlar. Häzirki wagt çağalar üçin niýetlenen bir gezeklik arlyklar, ýagny bir gutu pampers 260 manada barabar. Bu bir çağanyň 2 hepdesine ýetýär. Hakykatda bir çağanyň bir aýlyk emeli süýdüniň we arlygynyň bahasy onuň 6 aýlyk kömek puluna deň bolýar diýip Balkanly ene aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdeş olan eneler özlerine berilýän kömek pulunyň mukdarynyň iň bolmanda 2 guty emeli süýt we 1 guty pampers almana ýeterýäli bolmagyny arzu edýändiklerini aýdýarlar. Bu aralykda Aşgabatda habarçymyz barha güýçlenýän koronavirus aladalar sebäpli girdilen hereket çäklendirmeleriniň arasynda bazarlarda käbir azy karitlarynyň gytalýandygyny, käbirleriniň bahasynyň ýokarlanýandygyny habar berýär. Mundan ozal ahal welaýatynyň oba ýaşaýjylary dürli azy karitlaryny şol sanda süýt gatyk önümlerini paýtagta getirip bazarlaryň goloýunda ýa-da köp gatly jaýlaryň howullarynda satýardylar. Ýöne şu aýyň başynda girdilen hereket çäklendirmeler sebäpli döwlet belgisi ahal welaýatyna degişli bolan ulaglar Aşgabat şäherine goý berilmeýär. Şol sebäpli ahalyň oba ýaşaýjylary öz haritlaryny Aşgabatda satyp bilmeýär diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran ýerli ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz häzirki wagtda oba ýerlerinden getirilip satylýan süýt gatyk we ýumurtga ýaly önümleriň gyçylygynyň emeli gelendigini, olaryň bahalarynyň hem gymmatlaýandygyny aýtdy. Ahalyň ak buğday etrafyndan getirilip satylýan 1 litr gaplanmadyk süýdüň bahasy 8 manada ýetdi diýip Aşgabatly ýaşaýjy belledi. Ýatlasak şu aýyň başynda habarçymyz paýtagtyň polisiýasynyň Aşgabatyň töwereginde ýerleşýän ahal welaýatynda hasaba alynan belgili ulaglar saklap, olardan şäherden çykmagy talap edýändigini habar berdi. Şonu polisiýa işgärleri gadagynçylygyň sebäbini düşündirmediler. Bu aralykda habarçymyz paýtagtyň käbir döwlet dukanlarynda gyt azy karidine öwrilen çöregiň satyga çykarlandygyny, ýöne onuň gysga wagtda satylyp gutarandygyny habar berdi.